Bugünkü temamız dıkızlyk. Dıkızlyk näme? Şoňusyny durup geçýäs. İlkinji nowatda men şu formulany size görkezýän. Dıkızlyk näme? Dıkızlyk deňdir massa aýlanan gowrum. Ýagny şeýle görkezsek, deňdir massanyň ölçegi kilogram bolup biler. Gowrum ölçegi birligem litr bolup biler. Ýa-da desimetr kub bolup biler. Santimetr kub bolup biler. Yani gowrumy aňladýan ölçegler. Bu da massany aňladýan ölçegler. Gram bolup biler, milligram bolup biler we başgalar. Indi şu taýda gowrum marada gytgaça durup geçeýin. Yani gowrum näme? Şu gowrum barada şu görýän çygyňyz, näme şeýle men 4 ýalçylyk çyksa. Aýdary şeýle bir 4,5 bar. Şeýle 4,5 bar. Oň taraplary A bolsun bir tarapy, bir tarapam B bolsun. Şu burçlarym 90 gradus bolsun. Şimdi burçlar 90 gradus. Şunu meydany biz näde tapýar? A-ny B köpeltip tapýar. A köpeltilen B. Meydanymyz S bilen bellesek, şeýle S bilen bellesek, onda bizim meydanymyz A köpeltilen B bolýar. Ýagny bir tarapymyz A uzunlyk, bir tarapymyz B uzunlyk bolsa, şu iki uzunlyk köpeltýär, bizim meydanymyz bolýar. Ýagny başgaça iki ölçekli diýäsler muňa. Indi gowrum näme bolýar? Gowrum molanda V bilen bellenýär. İnglisçede volume dip adlandyrylýar. Gowrum bolanda eýem 3 tarapy bolmaly. Bizim şeýle 4 3 bar bolsa, eýem şeýle görüşmeli. Kubik gözüňize getirin, ýagny 3 tarapy bar. Bu bize görünmeýän tarapy, onuň şeýleri açylaýyn. Bunda A tarap, B tarap ve şeýle diklikden gidýän tarapyny alýan men. Şeýle diklikden. Muňa da men C tarap diýdim. Şuna da A, B, C. Köpeltýän A köpeltmek, B köpeltmek, C deňdir gowrum bolýar. V. Gowrumyň adatça ölçek birligi kub bilen aňlatylýar. Desimetr kub, metr kub, santimetr kub. Eger bir ýerde kub gawat gelseňiz, şoň gowrumy aňladýandygyny siz biläňiz. Şoňa litrde ýok, şoňaly 1 millilitrde ýok. Olam son geçer litrimiziň 1 litrimiziň 1 desimetr kuba deňdimi. Şu taýdaýym 1 litrimiz deňdir 1 desimetr kub. Onuň belli bolan hem fizikada hem kimiyada hataplanmalar köplenýär. 1 millilitrimiz deňdir 1 santimetr kub. Yani 1 santimetr kub. Şu ikisini özüňizde belli edip alsaňyz, yani hataplanmalarda köplenýän ölçeklerden biri. Şimdi geçeceğiz. Ne şeýle 3 san kubik çyzdym men. Şeýle bir kubik, ikinci kubik, üçüncü kubik. Biz geçen temalarımızdan ma'lum bolýar. Gat maddada içinde atomlar ýa-da molekulalar bärdi, men atom dik görkezdim. Has dıkız yerleşen. Dıkız. Soğukluk maddada aralar açıqraq yerleşen. Gat maddada da aralarında yer var, ýöne boldugyça dıkız yerleşen. Gaz maddada has seýrek yerleşen atomlar ýa-da molekulalar, bärdi atomlar. Aralar daş. Şimdi şu taýda gat madda, soğuk madda, gaz madda. Eýen siz şu taýda dıkızlygyny tapadyny bilýäňiz. Gat maddamyz has dıkız. Dıkız adlanan belli bolýar. Gat maddamyz gaty bolýar. Gaty boluşynyň sebebi dıkızlygyndan. Soňra soğukluk madda dıkızlygy pesrek, gaz maddanyň dıkızlygy has pesrek. Bu siz hem gat madda, soğukluk madda, gaz maddanyň dıkızlygyny mumman deňişdirip bilýäňiz. Şu taýda indi sanak geçelim. Şu taýda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sany atom var. Atom maddada bir kubiň içinde 11. 11 dik belläýin men. Indi soğukluk maddada näçe var?
Onu belli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane atom var. Gaz maddada da görüşünü real 4 tane atom var. 1, 2, 3, 4 tane. Şimdi şu tayda gelin şu kubigimizin her tarafı 1 santimetre olsun. 1 santimetre. Şu tarafın 1 santimetre. Sonra şu koreyan dikliğine olan 1 santimetre olsun. Men gortadan gortayın. Şu aralık 1 santimetre. Şu aralık 1 santimetre. Şu dikliğine aralığın 1 santimetre. Demek bizim görünümüz neçe olur? 1 santimetre kub. Başka aydanımızda 1 santimetre. Yine santimetre köpeleceğiz. Ondan yine santimetre köpeleceğiz. Dendir 3 tane santimetre köpelsek 1, 3 tane 1 köpelsek 1, 3 tane santimetre köpelsek santimetre kub. Görünümüz 1 santimetre kub oldu. Dıkılığın formulası neydi bizde? Dıkılığın formulası şöyle. Dıkılık dendir massa paylanan görünüm. Massa paylanan görünüm. Dendir. Şimdi aydalı şu her bir atomun agramı, bu atomun agramına atı kiçi oluyor. Şunun yerine atom deymende şu bir kiçirek kant bölük olsun. Doğru. Yani istendik saat alma olsun, siz özünüz sizlerine göre deniştirdilersiniz. Qarşı şu toğluğumuzun şarik hukmundaki toğluğumuzun her birinin agramı 1 milligram olsun. Onun şurada 11 milligram olur. Dıkızlık qatmaattan keyin men şurada dıkızlık birdek korkadayım. Qatmaattan qıbar. Şu 11 gram bölüyesem görünümüz 1 santimetre kub. 11 milligram deldi gram et vardım. Tapağı diyor. 11 gram et var. Alay hasaplama ve tanış ölçülerden başladım. Şimdi ikinci soğukluk madde 7 D dendir 7 paylanan 1. Üçüncüm üçüncüm gaz madde D3. O da dendir 4 sanak var dedik. 4 gram paylanan 1 santimetre. Qarar üçün dıkızlığı 4'ü 1'e bölsek 4 bolly. Şurada belli. Suwun dıkızlığı 7 bolly. 7. Qatma addan dıkızlığı 11 bolly. Demek qatma addaların dıkızlığı soğukluktan uly, soğukluk maddaların dıkızlığı gazlardan uly. Dıkızlık barada temamı qıysaça şulardan ibaret. Yine de görüşeceğince hoş sağ olun.